Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 9-njy maý hepdeniň şeýşembe güni eferde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi watan şedýärim. Siriýanyň Daşary işler ministri Ortiýetiň ýol başçylygynda gelinen ılalaşyga laýyklykda dörediljek howpsuz zonada ok atyşyň besedilmegini Birleşen Milletler Guramasynyň gözegçiligindäki halkara güýçleriniň dälde Ortiýetiň harbiýleriniň berjaý etjekdigini aýtdy. Tekkizinji maýda Siriýanyň Daşary işler ministri Walid al-Muallim Damaskyň howpsuz zonada ok atyşyň besedilmegine kömegiň eltirmegine we gödeňinde tutulýan beýleki işlere gözegçilik etmek üçin hiç bir daşary ýurtly goşuny kabul etmejegini jurnalistlere aýtdy. Indikayda dörediljek howpsuz giňişlikleriň ýaraksız raýatlaryň hem insanperwer kömeginiň ýeňilleşdirilen görnüşde aşyrylmagy üçin barlyk geçiş nokatlary bilen üpçün edilmegi göz öňünde tutulýar. Ortiýet tarapy şol ýerde polisiýa we harby gözegçilik merkezleriniň boljagyna kepil geçdi diýip muallem aýtdy. Şeýle Siriýanyň hökümetiniň geçen aýda Ortiýet, Eýran we Türkiýe tarapyndan teklip edilen howpsuz zonalary döretmäge razy bolanlygyny we hökümet güýçleriniň islendik gozgalançy toparyň düzgün bozmagyna berk jogap berjegini belledi. Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putin 2-nji jahan uruşunda ýaranlaryň natsistik Germaniýa garşy gazanan ýeňişiň ýyl dönüminde eden çykyşynda günbatar ýurtlaryny Moskwanyň terrorizme garşy görüşiniň ýoluny eýermäge batyş etmek üçin ulandy. Putin bölünşigiň Adolf Hitler'iň goşunlarynyň tutuş Ýewropany batyp almagyna we planeta howp salmagyna mümkinçilik döredinligini belledi. Putin 9-njy maýda Gyzyl meýdançyda harby ýürüýüşde eden çykyşynda 1945-nji ýylyň ýeňişinde esasy Goşundyň Sowet Soýuzynyň paýyna düşýänligini belledi we dünýädäki şu günkü durnukçylygyň Ortiýetden öz goşunyny puhtalandyrmagy talap edýänligini aýtdy. 2-nji jahan uruşynyň wagşyçylykly betbagçylygynyň öňüniň alynmandygynyň sebäbi ilkinji nowatda jenaýatçylykly ideologiýa we jinsy aýratynlyga ýol berilendigi dünýäniň öňde barjy ýurtlarynyň bölünşigi bilen bagly boldy diýip Putin döwlet telewizionynda görkezdilen çykyşynda aýtdy. Türkmenistanyň resmi topary Türkmen özbek serkedini ketgitlemek boýunça ýurdun bilelikdäki hökümetara komissiýasynyň işçi toporlarynyň Daşkentde geçirilen maslahatyna gatnaşdy diýip resmi Türkmen mediasy habar berýär. Özbekistanyň paýtagtynda 1-5-nji maý aralygynda bolan bu maslahatyň Özbekistanyň prezidenti Şavkat Mirziýewiň mart aýynda Türkmenistana eden saparynyň dowamında gelinen ılalaşyklary berjaý etmegiň çäginde geçirilenligi aýdylýar. Daşkentdäki duşuň netijesinde protokola gol çekilip 2017-nji ýyl boýunça işleriň planynyň ketgitlenenligi bellenýär. Türkmenistanyň we Özbekistanyň arasynda döwlet serhetlerini ketgitlemek boýunça gepleşikler ýakynda gaýtadan başlanypdy. 27-30 mart aralygynda Türkmenabad şäherinde bu mesele boýunça ýurdun bilelikdäki hökümet komissiýasynyň maslahaty geçirilipdi. Türkmenistanyň we Özbekistanyň uzunlygy 1621 kilometrlik umumy serhedi bar. Iki ýurdun serheti ýaka regionlarynyň ýaşaýjylary üçin göz öňünde tutulan ýeňillikli seýahat mümkinçilikleri 2013-nji ýylyň güýdünde ýatyrylypdy. Serheti ýaka regionlarynyň ýaşaýjylarynyň goňşy ýurda her aýda 3 gün möhlet bilen wizasyz baryp gaýtmak mümkinçiliginiň şu ýylyň 25-nji ýanwarynda gysga wagtlyk gaýtadan dikeldirilendigi habar berilipdi. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy Belarusda ýakynda ölüm jazasynyň berjaý edilmegini ýadgaryp çykyş etdi. Belarus Ýewropada ölüm jazasyny berjaý edýän ýeketäki ýurtdur. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň demokratik institutlary we adam hukuklary boýunça darasynyň müdiri Mikhail Georgling 8-nji maýda ýaýradan beýannamasynda geçen aýda ýerine ýetirilen ölüm jazasynyň aladalanma döredýänligini aýtdy. Ölüm jazasy agla we ýurtlar tarapyndan rehimsiz adam kärçiliksiz we mertebäni depileýän öňüne alyjy çäre bolman suwdyň ýalňyşlygyny düzetmek mümkinçiliginden mahrum edýän jaza bolup, ol regionda düýpden ýerliksizdir diýip Link aýtdy. Ýewropa Birleşigi ölüm jazasynyň ýerine ýetirilenligi hakynda Belarusda adam hukuklaryny goýraja toparyň habar bermegenden soň geçen hepdede tanqid bilen çykyş etdi. Ohan resmiýetleri ýurdun Demirgazagynda ýerleşýän Parwan vilayetinde dini mektepde bolan bomba partlamasynda baş ruhanynyň wepat bolanlygyny we azyndan 4 studentin yaralananlygyny aýdýarlar. Häkimiň ornbasary Şah Wali Şahid partlamanyň regionyň paýtagty Çarakarda 9-njy maýda ýerden bolanlygyny habar berdi. Partlamada helak bolan Parwanyň geňeşiniň başlygy Mavlavi Abdulrahim Hanifiň hüjümüň esasy nişany bolanlygyny aýtdy. Bu geňeş tutuş regiony boýunça mollulary we mugallimleri belleýän esasy gurama bolup durýar. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş boldunuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy, hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally, habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň Daşary işler ministri kabully saparda bolup, Türkmen gazyny Owganystanyň üstü bilen Pakistany we Hindistany aktyrmagy mümkinçilik berjek gaz geçirji proýektiň howpsuzlyk meselelerini maslahat etdi. Türkmen Owgan komissiýasynyň 2-4 may aralygyny geçen nowatdaky maslahatyna Türkmenistanyň gelen delegasiýa Reşit Meredov ýolbaşçylyk etdi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň resmi beýanatyna aýdylýşy ýaly maslahatyň dowamyny Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan proýektiniň howpsuzlygyny üpçün etmek bilen birlikde Türkmen Owgan şerhediniň goragyny berkitmek ýaly meseleleri de garalypdyr. Emma bu gepleşikleriň jikme-jikligi we ýokarkylar boýunça gelinen alalyşyklar dogrusyna hiç ýyly maglumat berilmeýär. Şol bir wagtda Adatlyk radiosynyň Owgan gullugynyň öz çeşmelerine salgylanyp berýän maglumatyna görä, Meredov Owganystanyň prezidenti Ashraf Ghani bilen geçiren duşugynyň dowamyny Aşgabatyň özüniň günorta goňşusyny ýüze çykýan howpsuzlyk ýagdaýlaryny eşdenine gynanýanlygyny aýdypdyr. Öz geleginde Owgan prezidenti ýurtda howpsuzlyk ýagdaýynyň gowulanýanlygyny ynandyrdy diýip Ashraf Ghani'niň metod wekili Adatlyk radiosynyň Owgan gullugyna gurrun berdi. Yeri gelenine ýatlasak, 1814 kilometrlik we ýylly 33 milliard kub metr gaz aktyrmagy ukyply boljakdygy aýdylýan gaz geçirji proýektiň amala aşyrylmagyna Owganystanyňky we Pakistanyňky howpsuzlyk ýagdaýlarynyň böwet boljakdygy aýdylyp gelinýär. Bu proýektiň Türkmenistan bölегiniň gurulşygyna 2015-nji ýylyň 13-nji dekabryna badalga berilse-de, onuň Owganystanyň howpsuzlyk taýdan durnuksuz sebitlerinden geçjek bölekleriniň goragly boljakdygynyň nähili ýagdaýda üpçün ediljekdigi aýdyňlaşdyrylmaýar. Gepin gerdişine göre bellesek, bu täze proýektiň ilki başda 2019-njy ýylda tamamlanjakdygy aýdylsa-da, şu ýylyň ýanwaryna onuň 2020-njy ýyla çenli iza süýşürilýändigi ma'lum edildi. Şonno Pakistanyň mediýasy ýurdun gaz we tebigi resurslar ministrligine salgylanyp, Türkmen tarapynyň 2016-njy ýylyň dekabryna bu proýektiň ähli mali meselelerini çözmegi boyun alanlygyny, emma inni ulalyşyk möhletiniň 2017-nji ýylyň iýunyna süýşürilendigini we şu ýagdaýyň gijikme sebäp bolanyny habar berdi. Gal berse-de, Türkmen resmisiniň kabuly sapary Owganystanyň Türkmenistan bilen serhetleşýän sebitlerini howpsuzlygyň has hem erwetleşmegi aýdylýan döwre gawat geldi. Ýokarda da belleşimiz ýaly Meredov Owgan resmileri bilen gaz geçirji proýektden başga da Türkmen Owgan serhetindäki ýagdaýlary maslahat etse-de 744 kilometrlik serhet arçagynyň howpsuzlygyny berkitmek boýunça nähilidir bir çäräniň görülüp görülmänligi aýdyňlaşdyrylmaýar. Gepleýär Adatlyk radiosy, habarlar gündeligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Indi bolsa Owganystanda habarçymyz Samerdan Gulumrady Türkmen Owgan serhediniň gulaýyndaky howpsuzlyk ýagdaýlary, hususan da Owganystanyň demirazygynda ýaşaýan Türkmen owgalarynyň howpsuzlyk ýagdaýlary barada maglumat berýär. Balyk vilayatynda 38% Türkmenleriň ýaşaýandygy şakadylýa Türkmen owgalary bäzide Kaçıkan Türkmenleri değişik etraflarında topluluk şertleri yaramanlaştı. Devlet etraflarında da gençler Balık vilayetini hareket ediyanlarına yerli resmilerin şahsiyetlere şimdi hususan Türkmenlerin yaşayan yerleri var arada aydınlandı. Türkmenlerin yaşayan yerleri bir taraftan Türkmenistan'ın şartlaşan kentlerden kalçın şoğurdaki etrafı devlet davadı, etrafı çayı, etrafı Nehir şahi etrafı, sol etraflarda howpsuzlyk şertleri kan boýdan gençler köplen bize taraftan barıp hücum edip yerli yaralı toparlanmasını hücum edip devlet adaralarına hücum edip şöyle ýagdaýlar barda höküm sürýär. Balyk vilayatynyň bir näme howpsuzlyk şertleri kadrly hasaplanýar. Balyk vilayatynda da son ýyllarda howpsuzlyk şertleri has yaramanlaşdy. Hususan Balyk vilayatynda yerleşen Owgan armiýasynyň Şahin adly
harbiy bazasına bulun hücumdan sonra dağdaki yaşayan halklar Balık vilayetinin yaşayıcıları korkuda yaşayar. Balık vilayetinde aydınlarında hususen Balık vilayetinin dağlık yollarında İslam Devleti adlı toparın gençleri Taliban ve büyüdeki birli yarağılı toparların hareket ediyanlarına yerli resmiler tasdikliyor. Gepleyer Adatlyk Radiosu. Habarlar gündeligimizde dowam etdirýäris. Ikinji jahan uruşunda gazanılan ýeňişiň ýyl dönümine gabatlanyp Türkmenistanda uruş veteranlaryna hem uruşda wepat bolanlaryň maşgalalaryna döwlet tarapyndan sowgat gowşuruldy. Döwlet mediasy Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan pul we gymmat baha sowgatlaryň Aşgabatda dawaraly ýagdaýda gowşurulanlygyny 7-nji maýda habar berdi. Şeýle-de şoňa meňdeş dawaralaryň ýurdun ähli regionlarynda geçirilenligi aýdyldy. Sowgatlaryň bahasy hem möçberi taýyklaşdyrylmady. Türkmenistanda uruş veteranlary we uruşda wepat bolanlaryň ýyzynda galanlar şuňku nähili şertlerde ýaşaýarlar. Olara gündäki durmuşda döwlet tarapyndan nähili kömek berilýär. Adatlyk Radiosu bu sowallary bilen Türkmenistandaky habarçy Sultan Atçylowa ýüzlendi. Şolaryň ýyl-ýyldan sanynyň azalýandygy duýulýar. Men özüm ýyla tarapynda bolup adamlar bilen dostluklar geçirenimde mundan 2 ýyl 3 ýyl odal şolara köprak duşýadym. Häzir köpde şolar gaty seýrekledi. Şolary gözläp tapmaly diýen ýaly. Uruşda wepat bolanlaryň aýallary, uruşda wepat bolanlaryň maşgalalary nähili kynçylyklara duçar bolýarlar. Olar nähili şertlerde ýaşaýarlar. Olaryň ýüzüňiz bolan esasy problemalar nämeden ibaret? Şolara aýratyn döwlet tarapyndan üns berilip şolaryň ýaşaýyş durmuş derejesiniň bir ütgeşik gowlanýanlygy görünen ok bolmady. Gowlandyrmak barada aýratyn edilen alada göze ilen ok. Esasanam o ýerlerinde şolar adaty durmuşda ýaşaýarlar. Gaýtyp şuna uruşda wepat bolalaryň ýyzynda galan zinallar ýam käwerinde özüniň bir perdenden bolman şolar bir kimdir ýakyn garyndaşlarynyň eline galan bolýar ýa ýeke galan bolýarlar. Şolara bir ütgeşik aýratyn kömek ýok. Diňe şeýin haşy 9-njy maý golaýlanda ýeňiş şuny münasibetli Türkmenistan boýunça şolara bir sowgat berilýär. Şonuň bilen hem şolara berilýän üns tamamlanýar. Mana men özüm mysal üçin şu tejeliň golaýyndaky Babadyhan etrafyndan bir ýaşuly bilen töhbetdeş boldum. Şonda meniň jaýym sary garynça ýyk gutardy diýe. Şu ýen patologum jaýym üçe üstüme gaçarýarlyk diýe. Şol men häkimlige näçegede ýüz tutdum, arda bilen ýüz tutdum, özüm baryp ýüz tutdum şu maňa uruşa gatnaşan veteran höküminde şu kömek berip şu jaýymy gowlamak, awatlamak barada kömek soranda şol näçelerden şu ýerine ýetmän gelýär diýip ana şolar ýalyk nägeligini bildirip men bilen töhbetde şolanda şonu gurrun berdi. Şu şolara bayramçylyk sowgatlarynyň gowşurulanlygy hem pul kömeginiň berilýänligi aýdylýar. Emma meşweri hem sowgatyň nämeden ibaratlygy barada taýyk maglumat berilmändir. Adatça näme berilýär sowgat hökmünde? Uzalqylaryň tecrübelerinden alsak, şu bir gaty gymmat we sowgatlara berilen ogun hem misal üçin bir ýöne köýräjek fabrik halasy diýilýär, ýa bir geçiräjek telewizor diýilýär, ýa-ni tefal diýen ýalyk elektrik tog bilen işleýän çaý gaýnatyjy çaýnaklar, şular ýalyk ownurak, arzarak sowgatlar berilýär. Ýöne boş goýanoklar diýär-de şu arzarak, ýeňirrak zatlardan sowgat berýändigi aýdylýar. Şöyle mana 200 manat möçberinde sowgat diýip mene şeýle maglumat aldım. Uruşda wepat bolanlaryň maşgalalarynyň pensiýa üçinçiligi nähili? Şolara döwlet tarapyndan berilýän pensiýa, bir goşmaça pul göz tutulanmy ýa-da adaty şu iş zähmet staj boýunça ketkitlenen pensiýa bilen oňýarmy şol adamlar? Özüniň işlen döwrüne laýyk, özüniň ýagdaýyna görä şol bellenen pensiýa möçberini alýarlar. Edil sen uruşa gatnaşan ýa bolmasa uruşa gatnaşanyň ýyzynda galan diýip olara aýratyn goşmaça pensiýa bellenen ok. Gepleyer Adatlyk Radiosu. Mikrofon öňünde Merdan Sariýew. Aşgabatyň Mekan köşkünde 9-njy maý ýeňiş güni münasibetli 1941-45-nji ýyllardaky uruşa gatnaşan veteranlaryň hatirasyna ýörüýte çäre gurnuldy. Türkmen mediasy jikmejikleri bermese-de veteranlara olaryň dul aýallaryna prezidentiň adyndan pul sylaklarynyň gowşurulandygyny habar berdi. Şol bir wagtda Türkmen resmiýetleri häzir aýtda bar bolan veteranlar barada hem taýyk bir maglumat bermeýärler. Türkmenistanyň prezidenti ýeňiş güni münasibetli eden çykyşynda uruş ýyllary Türkmen gelin gyzlarynyň front üçün diýip 7382 kilogram altyn we kümüş saýteplerini tapşyrandyklaryny aýtdy.
Atlandyrylmasızlygyny soran daşawuzly bir ene urus ýyllaryny ýatlap Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş boldy. Urus döwründe biz 3-nji klassa koýadym. Aga ikagymam uruşa gitdi. Odan sonda bir şaýly taýham bardy. Gyynanyp aglak galdym. Ejem sony sen ikagym frontda kan döküp ber. Sen näme üçin taýhama gynanýaň diýip. Hatardy eteklerini de han teňe dizilendi. Ýokarynda tumarym bardy. Her ýadym bilen çykmaýasa şaýly taýham. Odan sony pronto kömek diýip ikagym uruşa giden pronto kömek diýip hökümete tapşyrdy sony. Sol pursat ýylatan front üçin kömek diýip ýürüýti tapşyrylmaly zatlaryň sanawy talap edilýärmidi. Kim özü gowundan çykaran netip tapşyrýar. Her kim özünde barny bermeli, şol fronta giderleň ýygyny nemesine bermeli diýe da, söýdüp tapşyrdypdy şonu. Ýadymdan çykmaýasa. Deme bir nemesi var da çabydy. Şonuň ama nemelerini kesip bardy, men taýgamyň bir halta salyp tapşyryp berdi. O şonda kysyp çabytdaky saýlarym söküp. Oşoň agamdagy şo hat ýazganda meňe hat ýazdyrýarlar da. Onha şonda agamyň aýagyny ok tegip, bir aýagyny kesmeli diýip doktorlar neme dipdiler. Oşoň şonda men aýtdym, özüm hat ýazanda goşku şolara. Dünepir deryata hatarma hatar, dünepir de boyunda nemisler yatar. Perdi şoğusunda uğuklayan ağam gazılana koptu nemis edip yatardı. Aydım edip aydık, hat yazıyordum şolara. Yadımdan çıkmıyor şolar. Geldiler ikram amansa geldi. Biri ayağını kesip, deme ayağını ustayla oktayıp şundan anırsını kesen ekerler. İki koltuğu bir şekli geldi. O da izinin yanına oktayıp. O olarda aslık boldy mı? Sonda ne bilene dadamdaky buğday ekýedi, jowan ekýedi, şonu harada goşup, jowany garyp edip buğday bilen garyp çörek ýapýarlaryna bilýän. Urus güllери. Mekteplerde tapaklar toktatylmadymy? Ýak, oku boldy. Sonda mugallimler aýdýady, okuwçylara ýyňda edip durup. Demede urus döwründe samalyot gelýänini görseňiz bir bukurak ýerde bukuluň diýipden şu obalara da bomba taşlaýamy diýip dowuldyşdy ahyry. Nemetler soranda. Habardar bolun diýip söýdiýediler samalyotda. Mugallimler ayal 7-nji klasy götürip mugallim bolup okutdylar bizi. Mugallimler uruşa gitdi köpüdi. Meňe magam mugallim diýip, şo uruşa aldylar, o da uruşa gitdi. Siziň owaňyzda urusdan gaýdyp gelmedikler barmydy? Aýdyşýardylar palankete oktypdyr, palanket balnysda demişin palankete neme öldü haber gelipdir diýipden obada kempirler aýdyşýardy, soňa gidip geleli patiýasyna diýmişler diýip. Ejen garrejem bardy dadamyňa, soda gidýär hatasyny çalyp. Urusyň tamamlanandygy baradaky habar nähili garşylanypdy? Urus gutordy diýip bir ýeňiş bayram boldy diýip begenşip ulakon nemeler ýaşyldylar, telbägini goýňa ber garşyla berdi, gowy edip urus gutorypdyr diýip. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlygy maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnäli gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýän. Aşgabatyň bir näçe kilometr gündögöründe welaýetlerden paýtagty gelýän ulaglar saklamak üçin ýürüýte awtoduralganyň gurulşy amala aşyrylýar diýip Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleri habar berýärler. Paýtagtyň polisiýa ýol gödäwçilik gullugynyň jogapkar işgäriniň we gurrun edilýän awtoduralganyň gurulşyny alyp barýan hususy firmanyň injeneriniň aýtmagyna görä, Aşgabatdan ortaça 15 kilometr uzaklykda Gäwers düzlüginde ýerleşen awtoduralganyň gurulşy 10 gün çemesi ozal başlanyp, onuň gysgaly tamamlanmagyna garaşylýar. Bu awtoduralganyň gurulşyny juda gysga wagtda, iýun aýynyň ahyryny çenli tamamlamak talap edilýär. Onu 3000 çenli ulagy ýerleşdirmek gözüňde tutulýar. Şeýle-de, bu ýerde Türkmenistanyň migrasiýa gullugyny, milli howpsuzlyk gullugyny, polisiýa gullugyny niýetlenen jaýlarym bolar.
Diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadlygyny soran hususy guruluşyk firmanyň injeneri aýdýar. Bu injeneriň we polisiýanyň ýol gödäwçilik gullugynyň bir işäriniň sözlerine görä, awtoduralganyň gurulmagynyň düýp maksady Aziýada 2017 oýunlary başlamadan bir ýa-da 1,5 aý çemesi ozal ýurdun mary Lewap we Ahal welaýatynyň gelýän awtologlaryň Aşgabat şäherine girmeginiň öňüne almak bilen baglanyşykly. Aziýadanyň öň ýanyna Aşgabatda degişli bolmadyk awtologlary, ýük ulaglaryny we beýlik ulaglaryň hiç biri paýtagta goýerilmez. Şol awtologlar täze gurulýan awtoduralgyda saklanar. Aşgabatda gelýän ýaşaýjylar şol ýerde awtologlarynyň düşenden soň olaryň el goşulary we şahsiýetini anyklamak dokumentler hem baharlanar. Şäher şuhly adamlar Aşgabat şäherine goýerilmän izyny dolanmagy mejbur ediler. Dokumentler we beýlik zatlary talaba dol laýyk gelýän adamlar ýörüte awtologlar bilen paýtagtyň belli bir bölegini eltiler. Şondan soň olar soňky barjak ýerlerine özleri ýol açmaly. Diýip polisiýanyň ýol gödäwçilik gullugynyň bir işäri aýdýar. Polisiýa işäri bu talabyň ýurdun Balkan, Daşoz welaýatlerinden we Ahalyň Beherden, Göktepe ýaly owalaryndan gelýän ýaşaýjylar üçin hem degişlidigine. Bu sebitden gelýänleriň çoğunly şäherçesiniň golaýyndaky awtoduralgyda saklanjakdygyny sözüniň üstüne goşdy. Adatlyk radiosu ýokarda gürrüň edilýän mesele dogrusunda maglumat almak üçin Türkmenistanyň Içeri işler ministrligi we Aşgabat şäher häkimligi bilen habarlaşanda nähildir bir komentar almak başartmady. Yerli synçylaryň käbiriniň aýtmagyna görä, häzirki wagt regionlardan Aşgabatda gelen awtologlaryň polisiýa tarapyndan saklanma üçin olarda welaýat belgisiniň bolmagy ýeterlik. Aşgabatly synçy we ýadyjy Amanmurat Bugaýew bu gödäwçilikleriň we çäklendirmeleriň güýçlendirilmegi sebäpli häzirki wagt paýtagtdaky welaýat belgili ulaglaryň sanynyň juda adalandygyny aýdýar. Soňky aýlarda Türkmenistanda 5-nji Aziýa oýunlaryna görülýän taýýarlyklaryň çäğinde bir näçe işler amal edilýär. Olaryň arasynda paýtagty goşadyrna üçinde köne ulaglardan arasalamak, Olimpiya şäherçesiniň golaýyndaky jaýlaryň eýwanlaryna açylmaýan penjireleri oturtmak, sähel sölpi ýagny taýşyksyz görünýän raýatlary saklamak we döwlet büdjetinden aýlyk alýan işgärleriň zähmet haklaryndan ortaça 15%-iniň saklanmagy ýaly çäreleri bar. Şu ýylyň 17-27 sentýabr aralygynda Aşgabatda geçiriljek 5-nji Aziýa oýunlaryna mundan ençeme ýyl öň taýýarlyk görülüp başlanypdy. Türkmenistan bu halkara bätleşigini häzirçe adyndan 7 milliard Amerikan dollary möçberinde maliýe serişdesi harçlady. Gepleýär Adatlyk radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin nasistik Germaniýanyň ýegilmegi münasibetli geçirilen harby paratda eden çykyşyndan peýdalanyp, halkara terrorizmine garşy görüşde Moskwanyň tutan ýoluny ýerlemaklary üçin günmatar ýurtlaryna basyş etdi. Ol Adolf Hitler'iň güýçleriniň tutuş Ýewropa gançaýkymagyna we planeta howp salmagyna mümkinçilik beren agdy birligiň ýoklugy boldy diýdi. Putin 9-njy maýda Gyzyl meýdançada eden çykyşyna 1945-nji ýylyň şinne esasy goşandy Sowet Soýuzynyň goşandygyny aýtdy. Onuň bellemegine görä dünýädäki şuňky hawply ýagdaý Orsiýetden öz goşunyny güýçlendirmegi talap edýär. Orsiýetde 9-njy maý harby ýürüşler bilen ýeňiş güni diýip bellenýär. Эту чудовищную трагедию не удалось предотвратить. Betbaxtçylykly paýjanyň öňe alynmady. Sebäbi ilkinji nowatda jinsy üstünligiň jinaýatçylykly ideologiýasyna ýol berildi. Dünýäniň öňbaşçy ýurtlarynyň arasynda agdybirlik bolmady diýip Putin ikinji jahan uruşyna sargylandy. Ol telewiziýada görkezelen çykyşynda nasistik Germaniýa özüniň eň agar zarbatyny Sowet Soýuzyna urdy. Ýöne biziň halkymyzy diýre çökeren hiç bir güýç bolmany, hiç bir güýç ýok we hiç açanam bolmaz diýdi. Вооруженные силы России способны отразить. Orsiýetiň ýaragly güýçleri her bir potensial agressiýa garşy durmaga başarnyklydyr diýip Putin aýtdy. Putin Ýewropa erkinlik we planeta uzak wagtda garaşylan parahatçylygy getireniň öz hakalarymyz we atalarymyzdygyny biz hiç açan unutmaz diýip Germaniýanyň üstünden gazanylan ýeňişde Birleşen Ştatlaryň Britaniýanyň we günmatar ýaranlygynyň goşon-goşontoryny agdamady. Putin bugün durmuş bizden gorunç potensialimizi güýçlendirmegi talap edýär diýdi. Сегодня сама жизнь требует повышать наш оборонный потенциал.
Putin 1999-njy ýyldan bäri premier minister ýa prezident bolup häkimiýet başynda. Onuň 2018-nji ýylda hem saýlawlara goşulyp 6 ýyl möhlet bilen ýene häkimiýet başyna gelerine garaşylýar. Ikinji jahan urşunyna çak edilişine görä Sowet Soýuzynyň 27 million esgeri we raýaty öldü. 1945-nji ýylda nasistleriň ýeňilmegine millionlarça orsiýetli goňç bilen garaýarlar. Bu ýerde urşuň ejirini çekmedik maşgala ýok diýerlik. Adat boýunça Putin ýeňiş bayramyna edýän çykyşlaryndan peýdalanyp, halky orsiýetde agzybirlige we beýleki ýurtlary hem halkara terrorizmine garşy ýakyn hyzmatdaşlyga çagyrýar. Köplençe güni ýakytaklaýyn gün matar tanqidleýär. Ýeňiş bayramy öňki Sowet Soýuzynyň beýleki respublikalarynyň hem käbirine bellendi. Täjikistanyň paýtagty Duşanbede 300 golay adam ýürüýüş geçirdi. Ýürüýüşler Kazakstanda we Kyrgyzstanda da boldy. Özbekistanyň paýtagty Duşanbede bolsa häkimiýetler ýürüýüşe ruhsat etmediler. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkmenistan daşary ýurtly studentler taýdan Türkiýede ilkinji orunlarda durýar. Bilinçli ýaly Türkmenistanda häzir okuw ýyly tamamlanyp gelýär. Türkiýe hem türkmen uçurumlarynyň ýokary bilim almak üçin esasy ýykyn edýän ýurtlarynyň başyny çekýär. Şeýlede Türkmenistanyň bilim alýan daşary ýurtly studentler taýdan Türkiýede ilkinji orunlarda durýanlygy habar berilýär. Türkiýanyň İçeri İşler Ministerliginiň Migrasiýa gullugynyň 2016-njy ýylda Türkiýede göç atly goloýda çap eden habarnama görä Türkmenistan Türkiýede okuyan iň köp daşary ýurtly studentler taýdan ilkinji orunlarda durýar. Habarnamada aýan edilişine görä student wizasy boýunça ilkinji 3 orunda durýan ýurtlaryň sanawy haşeýle 2016-njy ýylda 10.528 student Azerbaýjandan, 6.600 student Türkmenistandan we 3.803 student hem Owganstandan bolmak bilen jemi 61.116 daşary ýurtly student Türkiýede student wizasyny alypdyr. Türkiýedäki universitetlerde 2016-njy we 2017-nji okuw ýylyny okayan daşary ýurtly studentleriň sany 103.727. Türkiýede iň köp student okadýan ýurtlaryň sanawyna Azerbaýjan 15.036, Siriýa 14.765 we Türkmenistan 10.642 student bilen ilkinji 3 orunu eýeleýärler. Howpsuzlyk sebäpli adynyň eferde agdalmazlygyny isläp Azatlyk Radiosyna interwýu beren bir uçurum Türkmenistanyň orta mekdebi gutaranyňdan soň harby gulluga gidip soň ýokary bilim almaly diýen kadanyň bardygyny ýatladyp, ol bu düzüňiň okuwy torup gyzygyny bilen ýokary bilim almaga dowam etjek bolýanlara uly bökdönçlük döredýändigini we uçurumlaryň bu päsgelçiligi dürli ýollardan aýyrmaga synançyk edýändigini aýdýar. Ol özüniň hiç kili çykalga tapman soň para peşkeş bilen Türkiýe gelendigini we Istanbulyň goloýundaky bir şäherde universitede egzamin tapşyryp girendigini görüň berýär. Ol türkmen student Türkmenistandan gelip Türkiýede universitede dokument tapşyrmakda ýa-da egzaminlere gatnaşmakda hiç kili kynçylyga duş gelmeýändigini ýytaýar. Ol ýokary bilim almak isleýän uçurumlar üçin käbir kynçylygyň diňe Türkmenistana bardygyny belläp, geljekde özüniň okayan universitetini we bölümini hem üýtgetmegi gözüňde tutýanyny aýdýar. Azatlyk Radiosy bilen gurrundaş bolan Türkiýede okap beren Türkmenistanly student muradyny aýtmagyna görä, uçurumlar universitetleriň özünde geçirilýän egzaminlere gatnaşyp, ýokary okuwa girip bilýärler. Has tanymal universitetlerde okumak isleýänler bolsa, Türkiýanyň ýokary okuw jaýlary guramasynyň gurnaýan ýürüýte egzaminlerini tapşyrmaly bolýar. Türkmen student Murat gowy okuyan studentleriň dürli guramalardan pul kömegini alyp bilýändigini, Türkmen studentleriň köpüsiniň kire jaýlarda bolýandygyny, Türkiýede okuyan studentleriň aglaby köpçüliginiň öz hasabyna okuyanlardygyny we olaryň arasynda köp wagtlap wizasiz gezip soň günä geçişlikden peýdalanyp student bolan Türkmenistanyň zähmet migrantlarynyň bardygyny belleýär. Türkmen student Murat Türkiýede okuyan ýa-da okasam diýen studentler üçin esasy kynçylygyň Türkmenistanyň pul bermek bolup durýandygyny aýdýar. Türkiýanyň Bilim Ministerliginiň Ýaşlar we Sport Ministerliginiň ýokary okuw jaýlary guramasynyň we Türk diasporasy hem dogonluk halklar baradaky ministerliginiň hasabatlaryndan taýýarlanan habarnama görä, Türkiýede ýokary bilim alýan daşary ýurtlaryň umumy sany 2016-njy ýylda 795.962 studente barabar bolupdyr. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.